Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarqi yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Garaşsız kemişilik beýtarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýolgurlar bilen üstünlükli rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdikleýär. 31 Awgustda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň Minister Komitetining başlygynyň käbir ornatgarlarynyň şeýle welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly video aratnaşy arkaly nowatdaky iş matadyny geçirdi. İş matadyna gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hatabat berdiler. Milli ýerdimizde ýurdumyzyň baş şäheriniň abadançylygyny hemem artlaşyryny üçetmek, bina edilýän edisgalyň gurulşynyň depkinini güýçlendirmek, Aşgabatyň şäher düzümlerini döwraplaşdyrmak, adamlaryň has oňyly ýaşamak hemem din jalmak üçin şertleri düretmek meselelerini bir gödöwçülükde saklamak tapşyrdy. Hormatly prezident buğday kişiniň agresiýanyň kadrana laýykly geçirilmek üçin iş depkinini artdyrmak tapşyrdy. Şol işler bilen bir hatarda agaltyn mewsumini guramaçylykla maraşdyrmak üçin zerur taýýarlyk işleri utguşykly geçirilmelidir. Muň üçin welaýatyň gowuçy meýdanlaryna ýygy işlerini belinen agresiýanyň kömekletde tamamlamaly hemde gowuçanyň ýapragyny düşürmek işlerine taýýarlyk görmelip milli liderimiz belledi. Şunuň bilen baglykda paýta arasyndaky kärhanalaryny hemem kabul çykarmanhanalarny, kombaynlary, ýygnalan hasyly daşamakda ulanyljak teknikalary mewsumy dogry taýýarlamak barada zerur bolan şäherleri görmek tapşyryldy. Hormatly prezident owa milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipleri ýerine ýetirmek boýunça degişli şäherleri görmek, hususan ýaşaýyş şaýlarynyň gurulşyny şartlandyrmak hemde ýerli ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygydarly gowlandyrmak möhümdigini üns çekip, gurulýan ähli desgalyň öz wagtynda hemem ýokary hili gurulyp ulanmagy berilmegine toplumlaryň çemeleşmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başçymyzy Gans şonurynyň güýdük ýer almanyň goýak we beýleki owa hojalyk ekinleriniň bolu hasylyny ösdürip ýetişdirmek wagtyndaky wezipeleri üns çekip, bawata ähli agresiýanyk şäherleriň belenilen möhletleri ýerine ýetirilmeginiň möhüm talaplaryny belledi. Hemde degişli görkezmeler berdi. Şaýlyk meýdanlarda ýygy işlerini geçirmek babata degişli görkezmeler berildi. Hormatly prezidentiň beýleşýäli büýük gymmatlikiniň ýokary hasylyny almak maksady bilen şol işler agresiýanyň talaplaryna laýykly geçirilmelidir. Mallarçylyk önümleriniň önürleýän mukdaryny artdyrmak maksady bilen mallarçylyk we guşçuluk toplumlaryny gurmak üçin hususy telekeşlere bölünip berilen ýerlerde geçirilýän işlere gödöwçülük güýçlendirmek gerek. Hormatly prezident mallarlama hemem mallarçylyk hojalyklary üçin ähli zerur şertleň döredilmeginiň zerurdyna aýratynlykda anyk tapşyryklар berdi. 1-nji sentýabrda Bilimler we Taryp ýaşar gününe hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny sport we ýaşar täze ministrläriniň idara binasy hemem Türkmen döwlet beden terbiýe we sport institutynyň spordyň olimpiýa gurulşary fakultetining binalar toplumynyň açylyş dawarasy boldy. Hormatly prezident ýyglananlary Bilimler we Taryp ýaşar güni hemde sport ulgamynyň täze döwrüp binalar toplumynyň ulanylmagy berilmegi bilen tüýsürekden noktada. Milli ýerdimizde garaşy döwletimiziň alymly bilimli giň dünýä garaşy beden taýdany sagdyn neteleri terbiýelep ýetişdirmek boýunça giňlemli işleri amal aşyrýanyny, ýaşaň döwrüp bilim almaklary, beden terbiýe we sport bilen düýpli meşgul bolmak üçin ähli zerur şertleri döredýändigini belledi. Biziň amal aşyrýan bilim özgörtmelerimiziň netijesinde döwrüp orta hemem ýokary okuw mekdepleri açylýar. Olaň täze binalary gurulyp ulanylmagy berilýär. Ýa-da döwürde ýurdumyzda 12 ýyllyk umumy orta bilimi hemem sanly bilim rugumyna geçmek syýasaty üstünlükli durmuşa geçirilýär diýip döwlet başçymyzy sözünde dowam etdi. Hormatly prezident sport ulgamyna da giňlerimli işleň amal aşyrylýanyny aýtdy. Hemde ýylat arasynda sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak, beden terbiýany hemem spordy dünýä derejesine ösdürmek urny uly tagallalaryň edilýändigini anlatdy. Türkmen sporduny täze berendikleri çykarmaga ýardym etjek ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamagy uly ähmiýet berilýär. Şeýle hünärmenler taýýarlamakda Türkmen döwlet beden terbiýe we sport instituty möhüm orny eýleýär. Bugün Türkmenistanyň sport bilen meşgul bolmak aýryly hemde hormatly iş gataplanýar. Muň özi Türkmenistanyň ýaş nesiliň sagdyn durmuş ýolgusyny saýlap alýanyna aýdyň şaýatlygy diýip, hormatly prezident ýygydarly türgünüşlüğüň insana zähmet söýürlük, ruhy bilen hemem maksady okunlyk ýaly möhüm häsiýetleri kemale ýetirýändigini belleýär. Milletiň beden we ruhy taýdan sagdynlygy diýarymyzyň ruwaşlygynyň hemem okunly ösüşiniň geregidir. Şoňa görä Türkmenistanyň bu meselelere döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Hormatly prezident özüm futbol pöküsini ustatlyk bilen urup hemem voleybolçylary pöküni geçirip sport başaryny görkezdi.
Tennisçilerin oyununu finlap sportun bu görnüşüne de ajaýyp erke diýen milli ýigdirmede talipler bilen okullar geçenine nämelere üns bermeligi barada tälimçe maslahatlar berdi. Türkmen olimpiýaçylaryny hemem ýokary hünärli tälimçiler düzümini taýýarlamak üçin ygtybarly binýada boljak iki gatly köpüri sport toplumynda biliard hemem küç üçin niýetlenen zallar, mugallimler üçin niýetlenen otoglar hemde bedeni okulyş otoglary, lukmançylyk bölümi hemem beýleki otoglar ýerleşýär. Soňra hormatly prezident we anyklaýyş zalyna baryp türgünlüğüň işe okuyup bulunyň esaty ýagdaýlaryna baha bermek üçin niýetlenen. Şeýle bu maglumatlaryň esatyny türgünleri taýýarlamagy usullary hemem öz başlyk maksatnamalary taýlap barmagy kömek edýän bu ýerde gurnulan ýürütü döwrüp enjamyň iş aýratynlyklary, şeýle-de häsiýetnamalary bilen giň işlerini gyzyklandy. Türgünlüğün fizik we fiziologiýa ýagdaýlarynyň görkezlerini ketgitleýän bu täze awdalan bir näçesini hormatly prezident bilen hut özi syna etdi. Hemem şuň ýaly ýokary taýykly burany urduş anyklaýyş enjamynyň türgünleşikde agram salmagyň ýygylygyny we dowamlygyny ütgetmäge, şeýle-de netijelerini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berýän noktada. Bugün adamın has giň ýaran meselesi işiniň durmuşynyň oturumly ýagdaýda bolmagydyr. Şundan köplenç oňurga gyşarýa we ütgeýär. Şu sebepleme myşçalar gowşaýar diýip hormatly prezident aýtdy. Şoňa görä şuň ýaly anyklaýyşyň esasyna dogry saýlanmalan beden maşglary türgünleri bedenleriniň gerekli ýagdaýyny saklamak bilen birlikde beýleki adamlara da saglygyny dikeltmäge, bedeniň gadaly fiziologiýa ýagdaýyny saklamagy kömek eder. Soňra döwlet başçymyzy trenajor zalyna bardy. Giň zalda lukmançylyk ilminiň gadananlaryna raýatlygy işlenip taýýarlanan innowasion sport sagardyş tehnikasy ýerleşýär. Enjamlar saýlamagy hemem türgünler üçin ýürüýte türgünleş maksatnamalaryny düzmäge gatnaşan fitness boýunça meşhur nemis hünärmeni Bert Rauschenbach täze sport toplumynyň enjamlaryny hemem trenajorlarynyň häsiýetnamalary hemem aýratynlyklary barada gurrun berdi. Bu ýerde milli ýigdirmede trenajorda käbir maşglary şolsany vestibulyar finallary türgünleşdirmek üçin niýetlenen maşglar ýerine ýetirdi. Yarım sfera görünüşündäki platformada agramlyklary elle saklamak arkaly deň aramlyk saklamak ören çyrşyrymly maşglar diýip hormatly prezident aýtdy. Şeýle-de şeýle trenajory atçylyk sport bilen meşgul bolýan türgünler üçin ulanmagy maksat berdi. Milli ýigdirmede sport we ýaşar täze ministrine sport merkezleriniň çeýinki üçinçiligini kämilleşdirmegi dowam etmek tapşyrdy. Soňra hormatly prezident we sport we ýaşar täze ministrläriniň täze idare binasyna urdy. Hemem şol ýerde toý bagyny kesdi. Binanyň birinji gatyna 300 orunlyk mejlisler daly, 2-7-nji gatlaryna idaranyň işgäleri üçin otoglar ýerleşýär. 8-nji, 9-njy gatlarda sport täzeliklerini hemem habarlary ýazmak şeýle ýaýlyma oýurmak üçin niýetlenen studiýalar hemem tehnik otoglar bar. Döwlet başçylыgy sport muzeýine bardy. Muzeýde goýulan gymmatlyklary diýarymyň sportyny ösürmek uğurlaryny, döwlet siýasatyna hemem täze taryhy ýamda bu ulgamda Türkmenistanyň gadanan üstünliklerine bagşanypdyr. Hususan eksponatlaryň arasynda awrely halkara ýarşlaryna türkmen türgünleriniň durly ýyllarda gadanan bayraklary, ýadygarlyk sowgatlyklar bar. Milli ýigdirmeden ady bilen baglanyşykly gymmatlykları aýratyn hormatly orny ýelýär. Häzir watanymyzda olimpiýa hereketini ýokary netijeli sportda hemem burada halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin ähli zerur çäreler görülýär. Geçirilýän bu işleri oňat netijelerini berýär. Sağlam durmuş hadalaryny giňden ornaşdyrmaga, sporty gollamaga hemem ýaşamyzyň alymly bilimli sagdyn hemme taraplaryny kämil şahsiýetler bolup ýetişmegine günükdirlen wezipelere milli kanunçylygymyzda da öz beýan tapýar. Sağlam durmuş ýerleriniň işiň tarapdary bolan hormatly prezident bilen aradalar netijesinde Türkmenistanyň köpçülik bilen beden terbiýe, sagalyş hereketiniň hemem sporty ýokary gadananlaryň ösürilmegi döwlet siýasatynyň möhüm ileri tutulýan urlarynyň birine uruly. 2-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň göçme mejlisine geçirdi. Gün tertibine şuýlyň 8 aýyna harby hukuk goraýjy daralan alyp baran işleriniň netijeleri hemde ýaraly güýçüň işini hatam kämilleşdirmek boýunça ileri tutulýan wezipler girdildi. Mejlisde gatnaşyjylar hasabat ýuruna ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident we garaşy Türkmenistanyň Milletler Birleşigi tarapyndan berilen beýtaraplyk derejesine hemişe agrarly boljakdygyny, bu derejeniň Merkede aýdýetini parahaçylyk we durnuklyk saklamagyň möhüm ýagdaýy bolup durýanyny aýtdy.
Hünär derejeli terkerdilen kemem möhretu gulluğun etgerlerinin hünär taýdan taýýarlygynyň ýokary derejesine üçin etmek eger tutulýan wüzipeleriniň hataryna kesitlerini. Ular häzirki zamana harbytyň otunyň enliklerini kämil el almalary. Şeýle hormatly prezident boldy ýaş etgerleri watançylygyň kemem mukaddes borjy wüpalygyň iň oňa däplerini terbilemegiň möhüm talap bolmagyny galýanyny berdi. Kemem vice-premier Döwlet howpsuzlyk Kengeşiniň sekretaryna ýaragly işin idaralarynyň öz sörüne ýüklenen wüzipeleri berjay etişini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Mejlisde käbir beýleki meselelerde garalyp olar boýunça degişli çözgükler kabul edildi. Soňra hormatly prezident boldy hem harby hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşlary nişana ukatmak üçin niýetlenen açyşgana meýdançatyna tarap urdular. Ýurdumdan harby hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamlaryny biniýadyny ýa-da potolandyrmak, harby gulukçylaryň hünär derejesini ýokalandyrmak, ähli şahsy dümleň harby tögüşýän taýýarlygyny kämilleşdirmek meseleleri milli dermeden üns merkezine durýar. Muň özi ýurdumdan gorunç häsiýetine eýe bolan harby doktrinasynyň gelip çykýan wüzipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirmegine aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezident bola dagat edilnäki okuw turganyşyk meýdançatyna gelip, atışgany meýdançatynyň enjamlaşdyryşy, onu döredilme mümkinçilikleri bilen tanışdy. Harby gulukçylaryň we serkerdileň harby tälimlerden netijeli başaryp çykmagy, kemem ýa-da kämilleşmek bilen baglanyşykly meselelere üns berilmeligini tapşyrdy. Soňra bu ýerde minister Kemetin başlygynyň ornmasary Döwlet howpsuzlyk Kengeşiniň sekretary Amanow ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren serkerde başlygyna Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşlarynyň nişana ukatmak turganyşyny taýýardygy barada hasabat berdi. Soňky ýyllarda günnün hormatly prezident bilen tapşyryklarına raýatlykda ýurdumdan harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşlarynyň harby gulukçylarynyň kemem ähli şahsy düminiň beden taýdan taplanmagy bilen bir hatarda olaryň harby hünärlerden başaryp çykmagy, degişli urar boýunça ustatlyk derejeleriniň ýokarylmagy babatda ähli zerur taýýarlary dilýär. Geçirilýän harby turganyşyklar kemem tälimleri harby hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşlarynyň kemem işgärleriniň hünär derejesini artyrmagy, şahsy dümleň arasyna gurulýan sport ýarşlary, ýa-da beden terbiýe maşglary bolsa, ustatlyk derejesini ýokarlandyrmagy hemde täze sepketleri eýlemäge ýardym edýär. Ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren ferkerde başly harby dümleň ýolbaşlarynyň atan nişanalarynyň netijelerini gözden geçirdi. Ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren ferkerde başly harby hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşlarynyň nişana ukatçylaryna degişli bahalary berip şeýle çärdi. Harby hukuk goraýjy idaralaryň şahsy dümleriniň arasynda ýa-da gurulmagyny üntüçekdi. Hemem bu babatda olary birnäçe görkezmeler berdi. Soňra ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren ferkerde başly nişana ukatdy. Häzirki wagtda ýurdumdan harby hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamlaryny biniýadyny ýa-da potolandyrmak, harby gulukçylaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak, ähli şahsy dümleň harby tögüşýän taýýarlygyny kämilleşdirmek meseleleri milli dermeden üns merkezine durýar. Döwlet başçymyzyň atan oklarynyň nişanyň merkezine degmegi oň ustatlyk derejesini alamatlanýar. Şeýle milli dermede aýry-aýry duran 3 tane nişanyň hertine ukatdy, kemem nişanlaryň her birini dürsurdy. Harby hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşlary döwlet başçymyzyň atan oklarynyň dürs ýerine ýetirilýän aňladýan nişanlar synadylar. Ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren serkerde başly ýygnanlary ýüzenip, harby hukuk goraýjy idaralaryň şahsy dümleriniň spordyň harby amaly görnüşleri bilen ýa-da meşgul bolmagynyň harby işde sögüşden wüzipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegine bildirilýän esasy talaplaryny bellädi. Soňra döwlet başçymyzy ýürüýte ulugdy enjamlaşdyrylan häzirki zaman o daşyş ýaragynda nişana tarap ukatdy. Diňe gorunç häsiýetli harby doktrinamyzdan gelip çykýan möhüm urlary harby hukuk goraýjy düzümleriň maddi enjamlaryny biniýadyny potolandyrmakdan harby gullukçylaryň gulluk etmegi, hemem ýaşaýyş üçin zerur şertleri döretmekden ibaratdyr. Ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren serkerde başly harby hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşlaryna harby düzümlerde alınıp barlaýan taýýarlyk işleriniň netijeli häsiýetine eýe bolmagy, ýaş eskerleriň harby hünärleri ustatlyk bilen el almagy uğruna zerur taýýarlaryň edilmeligini belläp, bu urda amala aşyrylýan işleriň netijeli häsiýetine eýe bolmagyny bellädi. Soňra ýurdumdan ýaragly güýçleriň beren serkerde başly bugünkü çäre gatnaşyjylary uly üstünlikleri arzuw etdi we bu ýerden ugrady. Ýurdumdan harby hukuk goraýjy idaralary halkyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan garaşlyk bayramçylygyna, oň çäklaryna geçiriljek dawraly harby ýürüýüşe hemme taraplaryny taýýarlyk görýärler. Dağı eteklerinin kememe belent bayırlarını tutuş kurşağını tokoy doluqlarının emele gelmegi. Bu yerlerde yakımlı hava kurşağının dörümünü kememe acayip püncüğün ekologi derecesinin yokurulmanı şertleniriye.
Türkmen toprağının tebiği aýratynlyklaryny gorap saklamak, olary geljek nesillere ýetirmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Muqaddis garaşadymyň şanly toýuna taýýarlyk görülýän günlerde ýurdumyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary bilen geçilen duşuk, döwlet başçylygynyn bu urda alınıp barýan işleri hemişelik üns merkezine saklaýanynyň aýdyň nyşanlary. 3-nji sentýabrda hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedowyň hememi Italiýa Respublikasynyň prezidenti Sergio Mattarellanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň dowamynda prezidentler Gurbanogly Berdimuhammedow hem Sergio Mattarella hyzmatdaşlygyň esasy urlaryny anyklaşdyryp, sowda ykdysady ulgamy şolun hataryna görkezdiler. Şunun bilen baglykda Italiýanyň Ýewropa döwletleriniň arasynda Türkmenistanyň iň ýyly ykdysady hyzmatdaşy bolup durýanlygy belenildi. Döwlet başçymyzy Italiýan kärdeşini öz üçin esenlik amatly wagtda resmi sapar bilen Türkmenistana gelmäge çağırdy. Çakylyk, hoşallyk bilen kabul edildi. 4-nji sentýabrda hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly video araknaşy arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Oňa welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimleri çağırly. Mejlisiň başynda şu ýylyň 8 aýyny hökümetiň alyp baran işleriniň jemleri jemlendi. Degişli hasabatlar dinlenildi. Ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň wajyp meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Mejlisiň dowamyny käbir resmi namalaryň tasamlaryna da garaly. Mejlise gatnaşyjylar ýerine ýetiren işler barada hasabat berdiler. Geçen 8 aýyň dowamynda milli liderimiň başçylygyny, ýurdumyň ykdysadyny ukunly ösürmäge gönükdirlen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde oňy netijeler gazanyldy. Yanvar-awgust aýlaryna geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen jemi önürlen önüm 4,14 götürmardy. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan belägem gowranylmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentiň ýol başçylygyna görülýän şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysady durnukly ösüşiniň üpçüne dirýänligi, hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokulunýanyny belenildi. Hormatly prezidentiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesýetilen işlerine dogry ýerine ýetirilmegi möhüm güzipdir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşykdyr. Döwlet başçymyzy bayramçylyk çäherleriniň möhüm wakalaryň ählisiniň ýokary gurmaçylyk derejesine geçirilmeligini, olaryň milli öwüşünler bilen tapawutmalygyny, baý many mazmuny eýe bolmalygyny ýatydy. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçüne diýip hormatly prezident belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňe gidişlige gadanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlikliň esasyny düzmeler. Mälim murşiýaly edýdi watanymyzyň gülläp ösmegi hem halkymyzyň awadançylygy barada alada giňme çörlüği oňyny özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başçymyzyň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmeleriniň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda haýran galajy netijeler gadandy. Hem geljege anamly garaýar. Hormatly prezident ýetip gelýän bayramçylyklara bagşlanan çäherleň degişli derejede urulmagyny ünsü çekip, şolaň tutuş ýurdumda boýunça ýokary derejede ähli umumy ruh bilen ýagdaýynda geçirilmegini üpçün etmek barada degişli ýol başlary anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezident şu ýylyň 8 aýyna alınıp baran işleriniň netijelerini ünsü çekip, olaň dünýä ykdysadyny emele gelen ýagdaýlara garamadan garaşy döwletimiziň üstünlikli ösmegini dowam edýänini görkezýär diýip beledi. Häzirki döwürde depkinli geçirilýän makro ykdysady siýasat ýurdumyzy uzak möhretligini ösürmegiň strategik maksatnamalaryny amala aşyrmagyň hasabyna jemi içerki önümiň 5,17 götürüm ösüşini gadanmagy üpçün etdi. Ýurdumyzda bilim we ilim ulgamyny özgörtmek, önümçiligi döwrüwap ýagdaýa getirmek işleri kabul edilen maksatnamalara aýkda alınıp barylýar. Sanly ulgamy ornaşdyrmak hem garaşy döwletimizi senaga taýdan ösürmek boýunça netijeli işleri amala aşyrylýar. Bazı ykdysadyty emele gelýär hemde neft gadiýataklary özleşdirilýär. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik we araknaşyk ulgamlarynyň şeýle Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň guruluşlary alınıp barylýar. Hem beýleki halkara tasamlar taýýarlanýar. Berqarar watanymyzda ýeri senagat we durmuş maksatly ýetgalan guruluşy giňer bilen dowam edýär diýip döwlet başçymyz belledi. Hususy telekeçilik gollamak ýurdumyň telekeçlerini ykdysadyýetimizi özgörtmeler geçirmäge giňden çekmek siýasaty dowam edýär. Milli liderimiz sözünde dowam edip ýylyň ahyryna çenli az wagtyny galanyny beledi. Şu ýylamy gowy netijeler bilen tamamlamak uly bayramlarymyz bilen garaşlyk günni hem hemişelik bir taraplamyň şanly 25 ýyllyk ýubileyini ýokary derejede geçirmek üçin bize ihlas bilen zähmet çekmeleri sebäp hormatly prezidentimiz nykdydy.
Soňra döwret başlymyda mejlise gatnaşyjylary ýüzlenip türkmeniň döwretlik ýörelgi tatly ýene bir kitabyny çap edilenini aýtdy. Merdana halkymyzyň gadymetini bilen taryhyny öwrenmegiň ähmiýeti barada aýtmak bilen millilerimiz häzirki döwürde bize zerur bilen tejribeni toplamagy mümkinçilik berýänini, hemem şu meselede döwürlen geçmek bilen gadymy çeşmelerini täze ma'lumad bilen baýlaşdyrylmalygyny beledi. Şunuň bilen baglykda millilerimiz bu kitabyny hemmeler üçin gyzykly we peýdaly boljakdygyny umyt bildirdi. Ministrler kabinetiniň mejlisinde döwlet turmuşyna degişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaly we olar boýunça degişli çözgütleri kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen il ýurt bähritli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Gülsän güllebesýän edid watanymyzy hormatly prezident bilen başçylygyny halkymyzyň bolelyň eşeretli durmuşda ýaşamak üçin tutumly işler durmuşa geçirilýär. Bu orada raýatlarymyzyň ýylyň ähli pasyny, tergök önümler, miweler we bakşy önümler bilen öpçül edilme ornuny owa hujuluk ulgamyny asylly başlangyçlar durmuşa geçirilýär. Lewaply göw ekrançylarym şuňlar wajyp azyklyk ekinler bolan şaly dermäşiň bol hasylyny ýetişdirmek ornuny ahlasy ähmiýet çekýärler. Bereketine bereket goşulýan güneşli diýarymyzyň gojaman jeyhunyň kenarynda hekläp oturan Lewap welaýatynda da bereketli toprağymyzdan bol hasyl almakda ýylyň-ýylyna ýokary netijelere eýe bolýar. Tejribeli ekrançylaryň esasy owa hojuluk ekinleri bolan patydan hem de galladan başga şalydan, gök we baksy ekinlerinden hasyl almakda gazanýan netijeleri hasam bellenmäge münasipdir. Çünkü ýurdumyzda azyk bolçylygyny döretmek, ilatymyzda hut öz toprağymyzda ýetişdirilen dürli azyklyk, şol sanly gök we bakçy önümleri bilen üpçün etmek, şuň kunny lewaply owa hojulukçylygyň baş maksady bolup durýar. Welaýatda şaly bellenen möhletlerde ekilip, gow göwer salynıp, agrotehnika talaplaryna laýyklykda ýyda işler gowşamaýan depkinde alınıp barylýar. Saýed etrawynyň bereket daýhan birleşiginiň ustad babadyhanlarynyň netijeli zähmetiniň misalyny, şaly meýdanlaryna ihlasly zähmetiň tiňdirilýändigini görmek bolýar. Welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryndan bol hasyl almakda ilkinji nowbatda tohumçylyk işine aýratyn derejede üns berilýär. Bu babatda ýurdumyzyň howa we toprak şertlerine uygunlaşan, bitkinlik we ýokary hasyl berýän, ýörüýte synyk edilen görnüşler saýlanyp alynýar. Lewap welaýatynda aralyk azyklyk ekin hökmünde ekilýän kötüklüler maşgalatyna degişli 1 ýyllyk ötümlükliň ýene de biri mäşdir. Mäş toprağyň guruplylyk derejesini ýokarlandyrmaga, özünden soňky ekinliň hasyllygynyň ýokarlanmagyna ýardam berýär. Ýylyň-ýylyna öňde goýulan meýilnamalar artygy bilen ýerine ýetirip gelýän tejribeli lewaply babadyhanlar şu ýyly Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynda da ajaýyp zähmet üstünlüklerini gazanyp, ýurdumyzy azyk bolçylygyny döretmeklige münasip goşunt goşýarlar. Umuman welaýatda hut soňky ýyllarda owa hojulugyň beýleki orlary bilen birlikde göw ekrançylygyň üstünlükli we bereketli pudaklaryň birini öwürlendigini bellemek bolar. Netijede ene toprağa singdirilen ihlasly zähmet buň kun daýhana bereket halkymda rızkal bolup, bolylyn durmuşymyzyň eşretini goşulandyrýar. Hormatly prezident bilen tagalaty bilen telekeçilik başlangyçlarynyň ösdirilmegi netijesinde hususy ulgamyň önümçiligi hasam kämilleşip, halkymyzyň täze tehnologiýalar arkaly öndürilýän ýokary hilli we döwürwap mebel önümlerine bolan isleýler barhasdyýar. Mar welaýatynyň nakyllanşyn mebel hususy kärhanasynda da işler döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýulýar. Bu ýerde bäteşi okyply, durly görnüşli mebel önümleri öndürilýär. Mehriban arkadamyzyň kiçi we orta telekeçilik gollamak barada edýän ýygyderli aladalary işewur telekeçileriň netijeli işlemegine, hususy kärhanalaryň ösüş tepkinleriniň öňelirlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ötmek üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Laçyn Mebel hususy kärhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerine bolan islegini kanagatlandyrmakda bir näçe işler alyp barýarlar. Kärhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän önümçiligiň ýoly goýulmagy bu ýerde ýokary hilli we döwürwap mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Ağaç önümlerini timardaýjy, kesici, ýylmaýjy kämil enjamlaryň tejribeli ağaç ustalary tarapyndan sağlaşly işledilmegi netijesinde her günde dürli görnüşli, dürli ölçekdäki mebel önümleriniň bir näçe taýýarlanýar. Eli hünärli ağaç ustalarynyň taýýarlaýan mebel önümleriniň hataryny häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş saýlarynyň, mehmanhana, aşhana we çaglar otoglar üçin mebelleri, dürli ölçekdäki ýumşak mebelleri, idara kärhanalary üçin taýýarlanan ýörüýte mebelleri görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bedegleri hem hil wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän önümlerdir. İşewur telekeçileriň öndürýän mebel önümleri ýurdumyzda geçirilýän sergilerde de bäýatlaşyga okyply haritlar bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar.
Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylynda hasda joşuňy dähmet çekýän beýik suud kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler memen önümleriniň has döwri wap täze görnüşlerini öndürmek üstünde işleýärler. İşe telekeçler öýler üçin döredilip berýän şeýlik mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Denç gününe sağlık yoluna çıkılmagy dörli şäherleriň badalgysyna urly. Köpçülikden yürüyüş sporduň hemde beden terbiýanyň giňgerimde ösdirilýändigini aýdym görkezdi. Güýt pasyna giňdiği waryň jülgüleri we benentlikleri hasa gözel görnýär. Janyç balda howasy, tebigatyň täsir we gözel görnüşleri göwnüň oturýar. Dinç günne dağı teklerini edilen yürüyüş ýokary ruhanytligi wesenni. Temiz howada benentlige tarap her bir ädim maksady okgonna inama wesenni. Bu anam ulus sünnükleri kazanmaga düýpli esas oturýar. Köpetdaň ýapydy bilen çekilen täsin sagalyk ýoly Aşgabatlyň we paýtatymyzyň mehmanlarynyň höwes bilen din jalýan ýerine saglyklaryny berkidýän kunjegine urly. Sagalyk ýoly sagdan durmuş ýolgysyny wagt etmekde döwlet siýasatynyň öz boşlygyny nişan oturýar. Hormatly şer, häzir orta gepleşigimizde kepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýerler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ýallyrak dowru dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepde ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamynda ýurdumyz Demiraz Kunatardan howa akymynyň täsirine bolup, howanyň gece gündüz temperaturalary hepdeniň başynda peselip, hepdeniň ahyryna ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny atkem rotly, hepdeniň birinji ýarymyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Kunatary orun etýän tezligi sekundy 8-13-den 12-17 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 25 gradusga çenli mayıl, gündüzlerini 32-37 gradus ısy, welaýatyň Kanarya etraplaryny 28-33 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny atkem rotly, hepdeniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Kunatary orun etýän tezligi sekundy 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 14-19 gradusdan 24 gradusga çenli mayıl, gündüzlerini 20-30 gradusdan 36 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny atkem rotly, hepdeniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tezligi sekundy 7-12-den 10-15 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 12-17 gradusdan 24 gradusga çenli mayıl, gündüzlerini 20-30 gradusdan 36 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny atkem rotly, hepdeniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demiraz günogordan tezligi sekundy 7-12-den 11-16 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 12-17 gradusdan 23 gradusga çenli mayıl, gündüzlerini 26-30 gradusdan 35 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşagaty welaýatyny atkem rotly, hepdeniň birinji ýarymyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Kunatary orun etýän tezligi sekundy 5-10-dan 10-15 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerini 11-16 gradusdan 20 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 22-27 gradusdan 34 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem rotly, hepdeniň ortasynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Kunatary orun etýän tezligi sekundy 7-10-dan 10-13 metr etýän şemal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-18 gradusdan 23 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 29-30 gradusdan 35 gradusga çenli mayıl bolmagyna garaşylýar. Mähriban ýerleşler, ýurdumyzda sentýabr aýynyň 7-sinde magnit haýdysasynyň durmuk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, siz geljek hepdeniň dowamyna bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolunuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 20 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklaryny ulanmagy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüresenýär. Ýakly tüşen özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň